Salam hormatly adamlar. Biz bugün natural sanlary deňeşdirmek, natural sanlary goşmak we aýyrmak diýen temany geçýäris. Natural sanlar geçen sefer aýdyşymyz ýaly predmetler sanamak üçin ulanýar. Onda predmetler sanalanda izgiderlik boýunça sanalyk edilýär we her indiki gelýäni öňündäki gelýän sandan bir belgilik bir san uly bolup durýar. Meselem 1, 2, 3, 4, 5 we şoňa meňzeş diýip sanaky edenimizde 2 birden uly, 3 2'den bir birlik uly, 4 3'ten bir birlik uly we şoňa meňzeşler. 0 diýen sanymyz 1'den kiçi sandyr. İki san deňeşdirilende ya uludur, ya kiçidir, ya da deňdir belgiler ulanýar. Uludur belgimiz diýende uludur belgimiz yazılanda 3 uludur 1, 5 uludur 2 ya 6 uludur 5 diýip ýazyp bilýäs. Kiçidir belgi ulanylanda 1 kiçidir 3, 2 kiçidir 4 ya 4 kiçidir 7 şeýlerek ulanyp bilýäris. Goşa deňsizlikler. Goşa deňsizlik bu näme? Ine şu ýerde ýazgyda görünüşiňiz ýaly 2 kiçidir 3 kiçidir 4. Şeýle ýazylan deňsizliklere goşa deňsizlikler diýilýär. Goşa deňsizlik okulanda 3 2'den uly, 4'ten kiçi diýip okulýar. Ýa-da ilki bilen ortada gelýän sany aýdylýar. Şonuň haýsyndan uldugy aýdylýar. Izinden haýsyndan kiçidi aýdylýandyr. Biz iki sany mysal seredeliň. İki sany deňeşdirin. Bizde 1 we 99. Men gönümeli jogaplaryny ýazyp çykdym. Soň üýtgöp durmaz ýani. 1 kiçidir 99. Sebäbi 1 bizde 99'dan sanalandy başda gelýär. Şoň üçin 1 kiçidir 99. 302 299'dan sanalandy soň gelýär. Şoň üçin 302'miz 299'dan uly. 5891 uludur 654. İkinci misalımız. Yazgılary okan. 18 17'den uly, 20'den kiçi. 358 346'dan uly, 400'den kiçi. Indi natural sanlary goşmak we aýyrmak. Natural sanlary goşanmyzda isenlik sanyň üstüne 1 goşsak, izinden gelýän san alınýar. Meselem 1'e 1 goşdyk 2, 5'e 1 goşdyk 6, 10'a 1 goşdyk 11. Goşulýan sanlara goşuljular we emele gelýän netije jem diýilýändir. Goşuljularyň ýeri çalyşany bilen hem olaryň netijesi üýtgemeýär. Mysal üçin 5'e 4'ü goşsam 9, 4'e 5 goşsam hem 9. Bu häsiýetimize goşma häsiýetine orun çalyşdyrma häsiýet diýilýändir. İkincimiz. Görüşimiz ýaly bizde skopkasız ýazylan ýazgy bar we skopkaly ýazylan iki san ýazgy bar. Üçüsi hem şonuň şol bir jogap berýär. Bu häsiýetimize utgaşdyrma häsiýet diýilýär. Ilki bilen men 5 bilen 4'ü goşup soň 3'ü goşsam ýa 4 bilen 3'ü goşup soň 5'i goşsam ýa bolmasa da 5 bilen 3'ü goşup soň izinden 4'ü goşsam hem şol bir 12 jogap alınýandyr. Islendik sanymyza 0'y goşsak şol sanymyzyň öz alınýar. Indi misallara seredeliň. Jemi tapyň. 555'e 1 goşýas, 556. 78009'a 11'i goşsak 78020. Indi bizde aşağıdaky sanlara istendik sanymyzy onluk ýazgy boýunça dağıtyp ýazsak, razryatlara dağıtmak diýilýär. Meselem 8903 sany 8000 goşmak 900 goşmak 3 diýip ýazanymyza razryatlaýyn, dağıdylyn diýip aýdylýar. İkinci misalımızda. Haýsan razryatlaýyn dağıdylypdyr. 7 milyon goşmak 600 000 goşmak 4000 goşmak 500 goşmak var. Bizde dağıdylan sanymyz 7 milyon 604.501. Indi sapağımızı cemlep barýar.
pauza basıp öýüşini belläp alın ve podpisasiya edip like koymaňyzy ýadynızdan çykarmaň. Öyle sağ olun.